Peygamberimiz kärre kerpiç kuzuğuna alıp getirýär ka. Usayd diýen sahaba aýdypdyr. Ya Rasulallah, ýadadyn maňa ber özüne kideýin otak diýipdir. Maňa ber özüme kideýin diýipdir. Aham Peygamberimiz näme diýipdir? Ah canımız, malımız, evladımız, en ata oğul gıylımız fedası olsun Resulullah canım sallallahu aleyhi ve sellem. Bar deyiptir, başka kerpiçken şolar götür ağa deyiptir. Sana sogap gerek değil mi? Mana da gerek sogap deyiptir. Bir necre insan, bir necre aziz adam, bir necre mahluk. Sana sogap gerek değil mi deyiptir? Mana da gerek sogap deyiptir. Bar daşken kerpiçken şolar götür ve deyiptir. Yadayın mescide yadacak. Sogabı işe yadacak. Hudaýyň hoşy geljek ýerine yadacak. İnsanlar günaha yadap be. Haram işitmege yadap be. Menki Allah'ın hoş geljek adyna yadap ötin dipdir. Maňa da gerek Hudaýyň sogabı.